Gipleyer Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündölügi. Azatlygyň 25 türkmen terhetçisiniň ölümi baradaky habaryndan soň hökümetçi websayt desine reaksiýa görkezdi. Dün Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň habarçysyna salgylanyp Awganystanyň Badgyz welaýaty bilen ara çäkleşýän Mary Serhedawat Tawtawazyr türkmen serhedinde ýüze çykan atyşykda 25 olay türkmen esgeriniň wepat bolanynyň aýdylýanlygyny habar berdi. Bu habaryň Azatlygyň saýtyna çap edilmeginden takminan 3 saat geçenden soň Türkmen hökümetiniň ýakynlygy bilen tanylýan bir websayt terhetde bolan hadisany desine ret edip juda operativ reaksiýa görkezdi. Türkmenportal.com saýty habaryň azatlykda çap edilmeginiň edil ýa-ni Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň wekili diýilýäni salgylanyp onu Türkmen-Awgan serhedindäki ýagdaýlar asywdylygyna galýar diýip sitirledi. Habarda aýdylmagyna görä hökümete ýakyn websayt bary 3 sagatyň dowamyny hem serhedawatlar bilen hem Tawtawazyrlar bilen gurrundaş boldy. Habarda marçakly bir veterinaryň Serhedawatyň harby hastaxanasynyň bir hirurgun Serhedawatly bir çoponyň sözlerine salgylanyp olaryň ährisi Serhet asywdy diýip sitirlenýär. Azatlygyň habarçysy düýünki maglumatyny Türkmenistanyň howpsuzlyk gullukları wepat bolan esgerleriň maşgalalaryna waka barada hiç ýerde dil ýarmadygy tapşyrypdyr diýip belläp geçipdi. Görnüşinden türkmen häkimiýetleri üçin bolanyny aýdylýan pajaly hadise baradaky maglumatlaryň ýaýramagynyň öňüni almak has wajyp bolup durýar. Ýatladyp geçdik düýün Azatlykda Türkmen-Awgan serhedinde ýüze çykan çakmyşykda onlarça türkmen esgeriniň wepat bolanyny barada maglumat çap edildi. Ölün esgerleriň 3 tanysy Balkany, Aglawaty daşowly bolup olaryň jesetleri maşgalalaryna gowuşuruldy diýip Azatlygyň Türkmenistanyň habarçysy belledi. Wepat bolan serhetçileriň hataryndaky daşowlylaryň ad, familiýalarynyň we salgylarynyň özüni bardygyny aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä ilki Awgan tarapyndan neşe sewdasy bilen meşgullanýanlyklary öňe sürilýän toporlar türkmen harbylarynyň üstüne oda açýar. Serhedin Awgan tarapyndan bekanun neşe gaçakçylary diýilýänler ilki 3 türkmen esgerini atyp öldürýär. Soňra serhet garnizonuna harbylar howsala oglan edýär we atyşyk başlaýar. 6 sagat dowam eden atyşykda onlarça türkmen esgeri yaralanyp 25 döwrüg esger neşe sewdegärler diýilýänler tarapyndan atylyp öldürilýär diýip habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosynyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumrady hususan Demirgazyk Günwatary Awganystanyň howpsuzlyk şertleriniň has yaramazlygyna galýanlygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä hadisanyň bolan ýerine ýagny Badgyz welaýatyna howpsuzlyk ýagdaýlary juda yaramaz bolup, bu welaýatda neşe gaçakçylarynyň hem hereket edýänligi aýdylýar. Kabuldaky habarçy resmiýleriň sözlerine salgylanyp regionda hereket edýän jeňçi toporlaryň neşe gaçakçylary bilen hyzmatdaşlyk edýänlikleriniň aýdylýanlygy barada maglumat berdi. Jeňçiler bilen neşe kontrabandaçylarynyň edýänligi barada yerli resmiýler maglumat berýär. Mysal üçin neşe gaçakçylygynyň neşe önüminden jeňçiler salgyt alýar. Olar neşe sewdasyndan salgyt alyp goňşy ýurtlara neşe geçirmäne fursat töretýär. Jeňçiler diýip maglumat berýär. Diýip murady belledi. Azatlygyň kabuldaky habarçysy resmiýlere salgylanyp Günorta Günwatary Awganystanyň 20den köp ýaragly jeňçi toporlaryň hereket edýänligini sözüne goşdy. Türkmen häkimiýetleri Türkmen-Awgan araçägine turan çakmyşykda wepat bolanyny öňe sürilýän türkmen esgerleri barada resmi beýanat ýaýratmady. Azatlygyň kabuldaky habarçysy Şaýmerdan Ulumrady Awgan resmiýetleriniň hem öňe sürilýän hadise barada resmi maglumat ýaýratmanlygyny belledi. Türkmenistan bilen Awganystanyň araçäginiň uzunlygy 744 kilometrdir. Şol bir wagtyň özüne Türkmenistan goňşusynyň üstünden Türkmenistan, Awganystan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisi arkary daşary ýurtlara gaz eksport etmegi göz tutýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Efirde habarlar gündeligi bilen men Şaýmerdan Ulumrady kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzan welaýatynda howpsuzlyk şertleri barha möwjeýär. Welaýatyň etraplarynyň obalarynyň hemmesinde diýenýäli jeňçiler hereket edýär. Paýdawat etrabynyň 4 obasyny jeňçiler ýene basyp aldy. Paýdawat etrabynda türkmenler gowçun bolup ýaşaýar. Türkmen obalarynyň aglabasynda jeňçiler ýerleşipdir. Jowzan welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy general Fakir Muhammed Jowzanyň aýdýşyça Gurjek we Şişahana atly türkmen obalaryna jeňçiler hüjum edipdir. 4 obany jeňçiler basyp alypdyr. Awgan güýçleri 5 sagatlap jeňçilere garşy görüşdi. Asuda ilata ziýan ýetmesin diýip Awgan güýçleri ýygyna çekildi. Çünki obalarda asuda ilat ýaşaýar. Hökümet güýçleri asuda ilata ziýan ýetmegini islemýär. Emma jeňçiler asuda ilatyň arasynda bukunup pena alýar diýip Jowzany aýdýar. Gurjak Şişahany Türkmenleriň mamlakatyny ki talabat mülki beşler naşa we mardum
Arbeki adlı yarım resmi Türkmen yaragylary hem Jowzanda jeňçilere garşy güreş alyp barýar. Komandir Emir Allawerin Qaryaryň ýol başçylygyndaky Türkmen yaragylary bilen jeňçileriň arasynda uruş bar. Talip yaragylarynyň Gogoldaş sebitine de hüjum edendigini Emir Allawerin Qarya aýtdy. Özüniň häzir ýanyndaky yaragylary bilen uruş meýdanyndadygyny Emir Allawerin Qarya ma'lum etdi. Genelde ne taliplerin boşluğa tutmasın. Jeňçiler bilen Erbeki güýçleriň arasynda çatışygyň dowam edýändigini komandir Muhammed Ekrem bildirdi. Talibana garşy güreş alyp barýan Türkmen yaragylaryna hökümet güýçleriniň tez kömek getirmeligini ol sorady. Bunlar seňer basılamız yakın direk. Jowzan welaýatynyň 10 etrabyndan 8 etrabynda türkmenler goçun bolup ýaşaýar. Welaýatyň 3 etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Awganystanyň Türkmenistan bilen serhetleşen sebitlerinde de jeňçileriň bardygyny yerli resmiler habar berýär. Azatlyk Radiosu YouTube'da. Azatlyk Radiosu'nun YouTube sahypasy Türkmenistan'dan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi metbuatda beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk Radiosu, Azat Habar, Azatlyk Online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk Radiosu'na tomusçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti 2-nji ýolly Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirip, harby we hukuk goraýjy idaralarda 2018-nji ýylyň 1-nji ýarymynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerini seretdi diýip Türkmenistan Altyn Asr saýdy habar berýär. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň bu mejlisi ýurdun milli howpsuzlyk ministriniň wezipesinden boşadylyp, harby çynnyň peseldilen dollaryň gara bazary bilen howpsuzlyk resmileriniň arasyndaky bir kanun baglanyşyk barada resmi taýdan tasdiklanmadyk we inkar edilmedik habarlaryň ýaýran wagtynyň ýanlaryna gawat geldi. Emma internet nesriniň habaryna prezident Berdimuhammedow berilen hasabatyň detallary, şonuň bilen bir wagtda mehkemeniň jogapkärçiligi çekilenini gaýdylýan resmileri we beýlik korrupsiýa faktlary agdalmaýar. Şol wagtda Trend habar gullugynyň Neytral Türkmenistan gazetiniň 3-nji ýyllaky sanyna salgylanyp ýazmagyna görä mejlisde ýene bir gezek soň gelmeýän korrupsiýa, paraxorluk faktlary agdalanameň diýär. Döwlet eýçiligindäki internet nesriniň habaryna ykdysat jinaýatlara garşy göreş boýunça döwlet gullugynyň başlygy Maksat Tudaýgulyň döwlet başçylygyna 6 aýyň dowamyny korrupsiýaga garşy görülen çäreler barada hasabat berenini gaýdylýar. Emma korrupsiýada aýplanan resmilerin bolanlygy ýa bolmanlygy anyklaşdyrylmaýar. Döwletiň internet nesrinden tapagutlykda Trend habar gullugynyň maglumatyna görä Neytral Türkmenistan gazetinde hasabat döwrüniň käbir korrupsiýa faktlary agdalypdyr. Misal üçin aprel aýynda Türkmengaz döwlet konserniniň naýypdaky suwaldylan gaz saklanylýan we ýüklenilýän terminalynyň ýolbaşçylarynyň biri terminaldan eksport uradylýan gazyň päsgelçilikli ýüklenmek üçin daşary ýurt kompaniýasynyň aljysyndan para alypdyr. Emma gazet bu diýilýän paranyň möçberini şeýle de bu işi anyk näçe resminiň dahilli bolanlygyny, şeýle ýagdaýyň haçandan bäri dowam edenligini we döwlete ýetirilen maddi ziýanyň möçberlerini aýtmaýar. Mundan başga Türkmen Neft Önümler Kärhanasynyň baş idarasynyň Parahat Neft tesgatyny bölüm başlygynyň öz wezipi ýarlyklaryny hyýanatçylykly ulanmagynyň üstü açylypdyr. Hasabatda aýdylmagyna görä ýanyç stansiýalaryna benzin we dizel ýanygyzyny kim uýmak we sürüjüleriň hasabyna tygyş etlenen ýanygyzy satmak üçin ýörüýte gural goýulypdyr. Gepin erdisine aýdylsa Azatlygyň çeşmeleri ýurdun ýanyç goýulýan stansiýalaryna sürüjüleriň awtologlaryna goýulýan ýanygyzyň kim goýulmagynyň taskada ýurlanyny polisiýanyň ýol gözegçiligiне paraxorlugyň güýçlenenligini habar berdiler. Emma häkimetler bu aýdylýanlary ne inkar etdi, ne de tasdiklady. Şeýle de Trend ýanwar aýynyň 2017-nji ýylyň dekabrynda Hozoluw we Suw Serişdeler ministri wezipesinden boşadylan Nursehat Şadyrdyýowyň öz wezipi ýarlyklaryny ulanyp tawinlikdaky idaralaryň başlyklarynyň kanuny bähwitlerine ziýan ýetirmek bilen daşary ýurt kompaniýalarynyň we telekeçilerden uly möçberlerde para almagynyň habar berilendigini belliýär. Ýöne bu diýilýän paranyň we döwlete ýetirilen ziýanyň möçberleri hem anyklaşdyrylmaýar.
Prezident Berdimuhammedow Howpsuzlyk Keňeşiniň mundan öňkü mejlislerinde korrupsiýa we paraxorluga ýol berilmejekdigini, bir kanun işe baş goşan resmiýlere eýleýän wezipelerini garamazdan berk çare görüljekdigini wada berdi. Ol bu wadasyny 2-nji ýylda hem gaýtalady we korrupsiýa baş goşan hemde paralan döwlet gullukçylarynyň berk jazalandyryljakdygyny aýtdy. Emma yerli synçylar Türkmenistanyny geçen ýylyň may aýyna ýylan edilen korrupsiýa görüşiniň başdaky depginini gowşadanlygyny belliýärler. Olaryň sözlerine görä, geçen ýylyň Tomsunda ykdysat jinaýatlara garşy döwlet gullugy döredilenden soň bir wada aýplanýan resmiýler açyk atlandyrylyp, olaryň eden jinaýatlary döwlete ýetiren diýenler barada anyk maglumatlar berilip başlandy. Emma soňra hasanyk şu ýylyň aprelinde bu gullugyň başda bellenen başlygy Mehmet Han Sakyýew vice-premierlige geçirilip, onuň ýerine Maksat Hudaýulyýew bellenildi we korrupsiýa garşy alınıp barlaýanyny aýdylýan görüş gowşadylan ýaly bolup görünýär. Halkara uramalarynyň hasabatlaryna Türkmenistan iň bir korrumpirlenen ýurtlaryň hataryna agdalýar we azatlyk bilen gürleşýän yerli ýaşaýjylar paraxorlugyň çağılar wagyndan başlap iň ýokary derejelere çenlik giňden ýaýranlygyny öňe sürýärler. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Sayatdaky käbir çağırlar wagynda para peşkeş bilen goşmaça tölegler mecburu diýilýär. Sayat etramynyň bilim bölümine degişli bolan käbir çağırlar bagynda ene atalaryň çağırlarynyň kabul edilmegi üçin boluşy ýaly yetmeýän adam sanynyň ögüdüne hem para peşkeş bermäge we işgärleriniň bolsa çäreler üçin goşmaça töleglere mecbur edilýäni öňe sürilýär. Azatlyk Radiosynyň howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Lewap welaýatynyň Sayat etramynyň Sakar şäherçesiniň käbir ýaşaýjylarynyň aýtmagyna görä, käbir çağırlar baglarynyň müdirleri öz çağasyny ýazdyran ene atalardan yetmeýän adam sanynyň ornuny hem töleg bermegini talap edýärler. Sakarda käbir çağırlar bagyna öz çağagyny kabul etdirmek üçin 100-150 Amerikan dollary meçberini halk arasynda şiliapa diýilýän para peşkeşi hökman beräýmeli. Bolmasa çağagyň gatnap bilmeýär. Ýurtak ykdysady krizi sebäpli çağasyna çağlar bagyna bermäge köp adamyň gurby çatmaýar. Biziň töweregimizde işsizlik höküm süren soň köp maşgala çağasyny çağlar bagyna iýerip bilenok. Şoň üçin hem adam tany dolmadyk çağlar baglarynyň müdirleri biziň ýaly çağlary gatnaýan ene atalary boş orunlaryň deregine hem adama 80 manat goşmaça tölew bermäge mejbur edýärler. Çağlar baglarynyň gapysyna para peşkeşsiz barar ýaly däl. Mundan ýokardakylaryň habary ýokmuka? Oglum halkyň iwaly girdejisi ýok. Her ýere baranda ýöne para peşkeş sorap durlar diýip Sakarly käbir ene atalar Azatlyk Radiosyna başdan geçirýänlerini gurrun berýärler. Köpçüliklüň çärelere gatnamak üçin diýip yerli häkimetler tarapyndan etrabyň her çağalar wagy 2 sanyň weltepi dalmaga mejbur edilýär. Şoň üçin hem her çağalar wagynyň müdiri velosiped başyna 100 Amerikan dollary meşwerini serişde tapmaly bolýar. Çağalar wagynyň müdiri velosipedler üçin işgärlerden pul ýygnaýar. Şeýle velosipedlere bir gezekden köp minut bolanok. Sebäbi ol velosipedler derrew dargaýar. Köpçüliklüň çärelerden daşaryn velosipedleri çağalar wagyndan başga ýerde saklamak ýa-da minmek bolmalanok. Çağalar wagynyň işgärleri bilelikde pul goşup alynan velosipedleri gezekleşip ulanmak isleýärler. Ýöne müdir muňa hem ruhsat bermeýär. Şeýlelikde çağalar wagynda velosipedler ýüzünden oňşuksuzlyk döreýär. Ahirine käbir çağalar wagynyň işgärleri etrabyň we welaýatyň prokuraturasyna arza ýazyp, häli şinni çäre üçin pul ýugnalmagyndan bizar bolanlygyny bildirdi. Prokuratura bolsa olara bu mesele bize degişli däl. Siziň arzalaryňyzy bilim ministrliginiň jogapkärlerine iýerdik. Şolar size jogap berer görünüşinde düşündürüş berip baran adamlary ýzyna uradýarlar. Şeýle ýagdaýdan näile bolan käbir çağlar wagynyň müdirleri, terbiýeçileri we beýleki işgärleri inni öz işini taşlap başlady diýip anonim ýagdaýda Azatlyk Radiosyna maglumat beren etrabyň käbir çağlar wagynyň işgärleri gurrun berýärler. Sözü jemlesek, Lewap welaýatynyň Sayat etramynyň käbir çağlar wagynda ene atalaryň para peşkeşe işgärleriniň bolsa goşmaça töleglere mejbur edilýäniň barasynda degişli resmiýlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk Radiosyna başartmady. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk Radiosu türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzlaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagatly ýürüýte rubrika başlaýar.
Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Adatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Adatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynda 10 ýyldan köp ulanylan awtobuslar köçelerden aýrylar. Şeýle awtobuslary texniki gözekçiliginden geçirmezlik hakynda ýaňy ýakynda resmi tapşyryk berildi. Biz bu düzgünüň jekmejeklerini gürrüň bermegi sorap Aşgabatyň ýaşaýjysy ýazyjy Amanmurat Bogaýewa ýüzlendik. Soňky günlerde Türkmenistanyň häkimetleri 10 ýyldan gowrak wagt bäri ulanylşda bolan awtobuslary texniki gözekçiliginden geçirmezlik barada tapşyryk berdiler. Umuman şeýle awtobuslar şu gün Aşgabatyň köçelerinde köpmi we olaryň texniki ýagdaýy umuman ýolakçylar üçin oňoýlyklary nähili siziň pikiriňizçe? Könölçen awtobuslar ýagny ulanylyp gelýänini 10 ýyl we ondan köp wagt bolan awtobuslar Aşgabat şäherinde de ýurdun beýleki regionlaryna da bar ýöne şol Aşgabat şäherine häzir protokol köçeleri diýilýänden şeýle awtobuslar gatnanyk, olar şäheriň çetinläki, şäher etnäki owalary hemde şäheriň demirgaryk bölügini Köyün Aşgabat'a gatnayan awtobuslar. Bularyň tehnik saýdan awatlyk, gurowlyk o diýen oňat däl sebäbi awtobuslar mundan 12-13 ýyl ozal Iran, İslam Respublikasynyň alny, häzir şol ullanmalar, tehnik gözekçilikden geçirmelerliğinden awtobuslar, soňundan şolaryň ätiýaçlyk şaýlaryny İran, İslam Respublikasynyň alyp bilen oklar. O şeýle onda şeýle şertname ýok eken. Galy bersede Ermenistan Respublikasynyň alynan awtobuslar var, şeýle de Rigadan, ýani rahatlyk kiçik mikroawtobuslar oňaýlyk derejeden, aňyrbaş derejede däl sebäbi olarda ne sowadyjy bar, ne gyşyňyny ýyladyjy bar. Amanrada indi şol köyün awtobuslaryň Aşgabatyň köçelerinden aýrylmagy bilen olaryň ýerine täze ulag barmy? Geçen ýyl Türkmenistan Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda 600 çemesi täze awtobusy satyn alypdy. Şol awtobuslar şu gün köçelerde görünýärmi, ýöreýärmi? Hawa şol geçen ýyl Aziýa oýunlarynyň öňü tirasynda alynan 640 tany awtobus özüm Günorta Koreýa Respublikasyndan alındy. Şol awtobuslar Aşgabatyň protokol köçelerine awgust aýyndan badyndan gatnap başlady. Olar häzir protokol köçelerinden gatnaýarlar. Oňaýlygy erwedem däl sebäp kondensener işleýär, onuň minnip düşünlerini bir amatly adamlara şolaryň ählistiýen ýaly çykarlyk köçelere bir çykarylmadyklar şol satyn alynan täze awtobuslaryň dördüsi maýyplar sünnetlenen awtobuslar diýip. Amanradagy awtobus gatnawy Türkmenistanyň paýtagtynyň jemgyýetçilik transportyny emele getirýän ýeketek terişde umuman awtobus gatnawynyň tertibi hem ýygylygy nähili şu gün. Şo gatnawlar her işini bozulýar, Aşgabat şäherine geçirilemek diýende her hepde 3-4 sany çäre, siyas çäreler geçirilýär. Şo çärelere de geçirilen wagtynda awtobus gatnawlary öz-özünden bozulýar, olan gatnayan köçeleriniň marşrutlary ütkedilýär ýa-da bolmasa ýygylygy ütkedilýär. Qaderli dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçen soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup, Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp, maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Jurnalistleri gorayan komitet ortiýeti maglumat akymynyň ýoluny baglamakda tanqidleýär. Ortiýetiň käbir jurnalistleri we blogerleri daşary ýurt agentleri hökmüni belgilemek çäreleri häkimetleriň maglumatyň erkin akmagyna garşy alyp barýan sistem olaýyn siýasatynyň soňky ädimleriniň biridir diýip jurnalistleri gorayan komitet aýdýar. Düýbün New York'ta ýerleşýän guramanyň 3-nji iýuldaky beýanatyny häkimetleriň ugruny üýtgetmegine we
Rus raýatlarynyň giňerimli çeşmelerden maglumat we pikir almagy ruhsat berilmegine çagyrylýar. Şol günürden Döwlet Dumasynyň aşaky palatasynyň maglumat we aragatnaşyk komiteti häkimetleri Adalet Ministrligi tarapyndan daşary ýurt agentleri diýilip kesgitlenen medpuat neşirleri üçin işleýän adamlary daşary ýurt agentleri diýip tagmalamagy ruhsat bermek baradaky kanun düzedişleriniň taslamasyny tasdiklady. Teklif edilýän kanun ýyllyk auditden barlygdan geçýän adamlaryň 2 ýyldan bir gezek öýt edýän işleri hakynda hasabat bermegini talap edýär we olaryň öndüren önümleriniň ählisine daşary ýurt agenti diýip bellik goýmagy talap edýär diýip habarlarda aýdylýar. Bu täze düzedişler Dumadan ýanwar aýyna geçen kanun taslamanyň 2-nji gezek maslahat edilmeginiň öň ýany taýýarlandy. Taslamanyň kanun hökmüne güýje girmek üçin ol parlamentiň 2 palatasyna tasdiklanyp prezident Vladimir Putin oňa gol goýmaly. Adalet Ministrligine adamlary tötenleýin howlgary kararlardan gorap olaryň goraglylygyny artdyrmak üçin öz başlyk iş alyp barýan şahslaryň daşary ýurt agent hökmüne belgilenmeginden Daşary işler ministrligi we baş prokuroryň edarasy jogapkar bolar diýip taslamanyň awtordaşy Dumanyň maglumat we aragatnaşyk goýunça komitetiniň başlygy Leonid Levin Interfax habar agentligine beren maglumatyny aýtdy. Levin'in sözlerine görä daşary ýurt agentleriniň maglumatlaryny bolşy ýaly täzeden çap edýän blogerler ejir çekmez. Entek Adalet Ministrligi daşary ýurt agenti diýilen kategoriýa haýsy media guramalaryň girýänligini inni anyklamaly. Habarlarda aýdylmagyna görä teklif edilýän täze kanunçylyk web saytlaryň we beýleki media serişdeleriniň suwdun karary bolmadan petiklenmeginiň öňüni almak üçin zerur bolan degişli çäreleri hem öz için alýar. Awzalyan kanun teklifiniň hödürlenmegi Moskwa bu kanun taslamany Orsiýetdäki daşary ýurt korrespondentleri olaryň işleýän media guramalary bilen bir hatarda daşary ýurt agent hökmüne tagmalamakda ulanor diýen howatyrlanmalar döretdi. Bu taslamanyň teklip edilmegine ozal Putin ýanwar aýyny Adalet Ministrligine Orsiýetde ýerleşýän ýa-da daşary ýurtlardan maliýeleşdirilýän media guramalaryny daşary ýurt agent hökmüne belgilemäge ygtyar berýän kanuny gol çekipdi. Orsiýet bu kanunçylygyň Birleşen Ştatlaryň Rus mediasyna garşy edýän basyşlaryna garşy görkezilýän gaýta boldugyny aýdýar. Günübatarly hökümetler we media hukuklaryny goraýan guramalar Orsiýetdäki kanunçylygy tankyd edýär. Orsiýetiň Adalet Ministrligi dekabr aýynda Amerikanyň sesini, Azat Ýewropa Azatlyk radiosyny we bu guramalar bilen ýylteşikli beýleki maglumat serişdelerini daşary ýurt agenti diýip oglan etdi. Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasy onuň abaşada 2016-njy ýylda geçirilen saýlawlara gatnaşdy diýilmegi we beýleki meseleler bilen baglylykda Orsiýet bilen Birleşen Ştatlaryň arasynda gatnaşyklar ýeti dartylypdy. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyle ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin taklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, şonuň bilen habarlar günneligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.